Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherindäki Janga deňiz serhet flotunyň harba ofitserleriniň ençemesi özleriniň iş şertleriniň gözgüýünidigine, aýlyklarynyň hatda jaý kireyini tölemäge de ýetmeýändigine aýdýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ofitserler munyň köp harbyny beýdüzgünçiligi, korrupsiýa iterýändigini bellediler. Bizim flotumuzdaky ofitserleriň aýlygy 4000 manatdan geçmeýär. Men 3600 manat aýlyk alýaryn. Ýöne bu meniň aýlyk kireyini alýan jaý tölegime hem ýetmeýär. Sebäbi Türkmenbaşy şäherinde iň ardan jaýyň aýlyk kireýini narhy 4000 manat. Eger aýalym hem işläp, hojulygymyza ýene 1500 manat getirmeýän bolsa, alýan aýlygym bilen jaý kireýimi hem töläp bilmezdik. Dip ofitserleriň biri aýtdy. Habarçymyz Türkmenbaşydaky jaý kirey narhlary barada maglumat berip, häzirki wagtda bir ýa-da 2 otogly kwartiranyň iň arzan aýlyk kireyiniň 4000 manada barabardygyny, ýöne bu jaýlaryň içiniň juda könedigini, şertleriň pesdigini belledi. Elitka atlandyrylýan kwartiralaryň aýlyk kirey narhy 12000 manat, elitka kotej jaýlar 15000-18000 manat bahalanýar diýip ol belledi. Ofitser häzirki wagtda özüniň esasan enatasynyň we gaýnenesi bilen gaýnatasynyň iýberýän azyk önümleriniň hasabyna gün görýändiklerini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Olar her aýda owudaky ýetişdiren tüwüsünden, towuk ýumurtkasyndan, gökbakça önümlerinden kätede etkem ugradyp çağlarymyň iýjegini, hatda geýjek isklerini çeline ugradyp durýarlar. Men bu bolşumy namys edýärin. Ýene atam garran çağında men olary eklemeň deregine, olar meni we çağlarymy ekleýärler. Dip ofitser belledi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ofitserler flotdaky harbylaryň aglabasynyň enatalarynyň hasabyna ýaşap maşalasyny ekleýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda olar ofitserleriň arasynda enatasy aýatdan öten ýa-da enatasynyň hem eklenji agyr ýagdaýda bolan harbylaryň hem bardygyny belleýärler. Olaryň sözlerine görä bu ofitserler esasan balykçylardan we eskerlerden dürli usullar arkaly bir kanun pul alyp şonuň hasabyna maşalasyny dolandyrýarlar. Olar käte düzgün bolan eskerler gorkulyp, olaryň aýlyk pulundan ýa-da enatasynyň ugradan pulundan alýarlar. Şeýle-de olar balykçylar bilen hyzmatdaşlyk edýärler. Olaryň bir kanun balyk tutmagyna ruhsat berýärler. Ýagny aýlyklaryň pes bolmagy, şeýle-de ofitserleriň jaý bilen üpçün edilmezligi olary beýdüzgünçiligi hem-de korrupsiýa iterýär. Dip yeni bir ofitser aýtdy. Söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä bu ýagdaýlardan ýokary derejeli harby ýolbaşçylar habarly bolsa-da olar meseleni çözmäge howlukmaýarlar. Döwlet, watan, serhet goraýjylaryny himayet etmeli. Ýöne bizim ýagdaýymyzy bilseler-de ne jaý bilen üpçün edýärler, ne de ýeter ýaly zähmet taky töleýärler. Häzir Balkandaky ofitserleriň diňe 10 göterimi jaý bilen üpçün edilen we galan 90 göterimi kireyine jaý alyp ýaşamaly bolýar. Dip ofitser belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetlerinden, şol sanda Agzalyan flotdan resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylary howpsuzlyk geňeşiniň mejlislerinde harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň, harby gullukçylaryň hem-de olaryň başgala agzalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak uğrunda ýygyderli tagalla edilýändigini ýylyň dowamında ençeme gezek tekrarlaýarlar. Muňa garamazdan soňky bir näçe ýylyň dowamında harby ofitserler özleriniň hem-de maşgala agzalarynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagy uğrunda döwlet tarapyndan ýeterlik goldowyň berilmeýändigini, aýlyklarynyň juda pesdigini we özleriniň ýaşaýyş jaýlary bilen üpçün edilmeýändigini ýygyderli aýdyp gelýärler. Bu ýagdaýlar soňky 2 ýyla golaý wagtyň dowamında harby ofitserleriň we serkerdelerin öz islegleri boýunça köpçülikleýin häsiýetde işden çykmagyny hem getirdi. Bu barada ýurduň dürli sebitlerindäki habarçylarymyz ençeme gezek maglumat berdiler. Munyň bilen birlikde harbylar özleriniň işden çykmagynyň öňünde päselçilik döredilýändigini, arzalarynyň kabul edilmeýändigini hem gurrun berdiler. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri adatlyň habarçylar we garaşsyz neşirler tarapyndan ýyllar boýu habar berilýän amatsyz gulluk şertleri, harbylaryň arasynda iş taşlamak meýilleri barada açaçan gurrun gozgap maglumat bermeýärler.
Türkmenistanda avtology dolandyrmak isleýän raýatlar sürüjülük resmi namasyny almakçy bolanda dürli kynçylyklara sedebar bolýarlar. Aýratynam zenanlar üçin mümkinçilikler örän çäkliligine galýar. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň soňky maglumatlaryna görä, Balkanawatda sürüjülük mektepleri kabul edýän erkek adamlaryň sanyny hem esli azaldypdyr. Avtolog sürme üçin taýýarlyk berýän mektepler zenanlar bilen bir hatarda erkek raýatlary hem okuwa kabul etmegini çäklendirdi we olaryň sanyny azaltdy. Sürüjülük şahadatnamasynyň berilmegi hem çylşyrymlaşdyryldy diýip Balkanawatly çeşme 25 fevralda habar berdi. Balkanawatyň sürüjülük mektebindäki ýagdaýdan habarly birnäçe çeşmäniň maglumatlaryna görä, her okuw mövsüminde adatça 80 okuwçy kabul edilýän bolsa, indi diňe 40 sany okuwçy okuw alnypdyr. Bu bolsa bolmalysyndan 2 hesse az diýip çeşmeler olaryň ählisiniň erkek adamlar bolup arasynda zenanlaryň düýpden ýokdugyny belleýärler. Şeýle-de sürüjülük mektebine 3 aýlyk kabul edilen raýatlardan sapaklary sypdyrman ählisine gatnamak talap edilipdir. Sürüjülük mektebine alynýan okuwçylaryň sanynyň azaldylmagy sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin sorulýan paranyň möçberiniň artmagyna da getiripdir. Bu mektepde paranyň 2 hisseden köp ýokarlanmagyna getirdi. Indi erkek adamlardan alynýan paranyň muktary 3000 manatdan 7000 manata çenli ýokarlandy diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Mektepdäki ýagdaýdan habarly başga bir çeşme okuwa kabul edilen raýatlaryň sanynyň azaldylmagyny olara berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen düşündürilendigini aýdýar. Emma şeýle düşündürüşe şüpheli garaýan raýatlar hem bar. Sürüjüleriň biliminiň hilini gowlandyrmak maksadynda okuwçylar sanynyň azaldylýanlygy aýdylýar. Ýöne okuw merkezlerinde aýratyn bilim berýän mugallim ýok. Okuwçylardan her gün avto mektebe gelmek talap edilse-de, olaryň 3 sagatyny boş oturup gitmekden başga edýän zatlary ýok diýip Balkanawatly çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä sürüjülük mektebine degişli okuw tejribe ulaglaryň birnäçesi döwük bolup, amally okuw tejribesi geçirilmeýär. Gaýtam 20 minut okuwa gija galan raýatlary okuwdan çykarmak haýbaty bilen para alyp, her bir ýagdaýdan öz bähwitlerine peýdalanýarlar diýip çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol sürüjülük mekteplerinde okuwyň hiline üns berilmese we korrupsiýa garşy çäre görülmese köçelerdäki düzgün bozmalar we ýol hadisalary azalmaz diýip pikirini paýlaşdy. Azatlyk radiosu Balkanawatyň sürüjülük mektebinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Emma bu ýagdaý tasdiklan Balkanly polisiýa işgärleriniň biri şäheriň köçelerinde sürüjülük şahadatnamasy bolmadyk ýaşlaryň şol sandy gelin gyzlaryň köpelendigini gurrun berdi. Soňky aýlarda Balkanyň iri şäherlerinde şol sandy vilayet merkezinde ýaşy 25-35 ýaş aralygyndaky ýaşlar sürüjülük şahadatnamasyz ulag dolandyrýan ýaş gelinler köpeldi diýip polisiýa işgäri olaryň köplenç vilayatyň kanun goraýjy idaralarynda we ýol polisiýasynda tanışlary bolan raýatlardygyny gurrun berdi. Eger Aşgabatdan barlyk gelýän bolsa olara köçä ulagda çykmazlyk tapşyrylýar diýip polisiýa işgäri galan wagty sürüjülük resmi namasy bolmadyk raýatlaryň tanış bilişlikden peýdalanyp vilayatyň çäginde dokumentsiz ulag dolandyrýanlygyny belledi. Türkmenistanda sürüjülük resmi namasynyň berilmegi bilen bagly paraxorluk we tanış bilişlik bilen bagly problema köpden bäri dowam edýär. Emma bu mesele ýurt resmileri we döwlet mediasy tarapyndan agzalmaýar. Ýurtda bolýan avtolog helakçylikleri şol sanda adam pedalaryna getirýän ýol hadisalary barada hem habar berilmeýär. Ýurtda soňky 10 ýyla golay wagt bäri aýallaryň sürüjülük resmi namasyny almak mümkinçiligi hem çäklendirilýär. Türkmen polisiýasy 2017-nji ýylda zenanlaryň sürüjülük dokumentlerini eden etdirikli ellerinden alyp başlady we şondan soň ýurtda birnäçe ýyllap zenanlary sürüjülük dokumentlerini bermekden ýüz öwrildi. Gender deňligi kanun taýdan kepil geçiren ýurtda ýüze çykýan we resmi taýdan boyun alınmadyk bu çäklendirmeleriň sebäbi birnäçe ýyllap düşündirilmedi we 2023-nji ýylda resmi derejede agzaldy. Şonda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewada geçirilen universal döwürleýin synanyň 44-nji mejlisinde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň wekili Weliýew ýurtda hiç bir ıhtiýarnamasyz maşin sürýän köp sanly aýalyň tapylanlygyny hopsuzluğu üçün etmek için derine başlanıp şol döwürde aýallaryň ulag sürmek ukybynyň wagtlaýyn toktudylanlygyny aýtdy. Soňky ýyllarda aýallaryň sürüjülük resmi namasyny almagyna belli bir derejede mümkinçilik döredi. Emma avtolog sürmek üçin aýallaryň ýaşynyň başda 40 soňra 33 bolmalydygy, olaryň durmuşa çykan bolmalydygy şeýle-de iş ýerinden gowy häsiýetnama getirmegi ýaly çäklendiriji
talaplar göredildi. Azatlyk radiosu bilen gepleşen Türkmenistanly jananlar sürüjülük resmi namatyny almak üçin gelin gyzlaryň daşary ýurtlara şol sanda goňşy Gazagstana gidýänligini gürrüň berdiler. Amerikanyň we Iranyň resmiýetleri 26 fevralda Ženewada ýadra boýunça gepleşiklere başladylar. Bu duýsugy iki garşydaş tarapyň arasynda uly gowrumly harby çaknysyň öňüne almak we ýadra ylalasygyna ýetmek boýunça soňky mümkinçilik hökmünde garalýar. Gepleşiklerin 3-nji tapgary Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň Iranyň ýadra maksatnamasyny çäklendirjek ýalasy gazanylmasa, harby çäre görmek mümkinçiliklerini göz öňünde tutýan döwründe geçirilýär. Bu ağırlykda Islam Respublikasyna zarba urmaga yeterlik ağırlykda iki Amerikan uçur götürücü gämi topary yerleştirildi. Iranyň daşary işler ministri Abbas Arakçy, Aktamyň wekili Steve Witkoff we Trump'yň giýewsi Jared Kushner bilen gepleşik geçirýär. Öňkü tapgyrlarda bolýaly, aman wekilleri araçy bolup çykşadýar. Taraplar şu aýyň başynda amanda günüdäl formatda gepleşik geçiripdiler. Bu iyun ayında gysga wagtyn çaknyşyk döwründe Israil we Amerika tarapyndan Iranyň itaati ýadra dithalary bombalanandan soň geçirilen ilkinji gepleşik boldy. İkinji tapgyr 17 fevralda Ženewada geçirilipdi. Sol iki tapgyr öňe gidişlik getirmedi. Itaati çapraz meseleler henizem çözülmän galýar. Gepleşiklerde Amerika Iranyň urany baýlaşdyrmagy doly betetmegini we ýokary derejede baýlaşdyrylan takminan 400 kilogramlyk uran goruny tawsyrmagyny talap edýär. Bu ädimler Tehranyň ýadra ýaragyny ýasamak mümkinçiliginiň öňüne almagy maksat edinýär. Tehran ýadra maksatnamasynyň elektrik öndürmek ýaly paraçylykly, raýat maksatlaryna gönükdirilendigini öňe sürýär. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio 25 fevralda Iranyň häzirki wagtda urany baýlaşdyrmaýandygyna garamazdan ýadra maksatnamasynyň käbir bölüklerini täzeden dikeltmäge finansiýandygyny aýtdy. Rubio gepleşikleriň Iranyň ýadra maksatnamasyna gönükdiriljakdygyny aýtdy. Ýöne Tehranyň raketalaryny hem gepleşiklerde ara alınıp maslahatlaşylmalydygyny belledi. Onun sözlerine göre, Iranyň Tebitde yerleşýän Amerikanyň bazalaryna ýetip bilýän, gysga arlygy niýetlenen müňlerçe balistik raketasy bar. Ol 24 fevralda Trump'yň döwlet ýagdaýy barada çykysynda Iranyň ýakyn wagtda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýetip biljek raketalary gurmak isleýändigi baradaky sözleriniň olaryň häzirki wagtda şeýle ýaraglary eýedigini aňlatmaýandygyny, emma açyk şekilde bir gün Amerikanyň itaati bölügine ýetip biljek ýaraglary östürip biljek dereje barýan ýol bilen ilerleýändigini aýtdy. Iranyň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Ismail Bagayi 26 fevralda günüdäl gepleşikleriň diňe Tehranyň ýadra maksatnamasyna bagyşlanjakdygyny aýtdy. Amanyň daşary işler ministri Badr al-Busaidi 26 fevralda Amerikanyň we Iranyň resmiýetleriniň täze hem döredüjlikli pikirleri we çözütlere öňgörülip esidilmedik derejede açyklygyny beýan edendigini aýtdy. Iran Amerikan sanksiýalarynyň ýatyrylmagy we urany baýlaşdyrmagy hukugynyň ikrar edilmegi üçin belli bir egilşiklere gitmäge taýýardygyny işaret etdi. 26 fevraldaky gepleşikleriň öňü tirasynda Arakçy ylalasyň el ýeterlidigini, emma munyň diňe diplomatiýa ileri tutulsa mümkindigini aýtdy. Arakçy şeýle hem Iranyň hiç bir ýagdaýda ýadra ýaragy döretmejekdigine wada berdi. Emma ýurduň paraçylykly ýadra tehnologiýasynyň önümlerinden peýdalanmak hukugyny nyktady. Trump 24 fevralda döwlet ýagdaýy baradaky çykysynda Irana garşy mümkin hüjüm baradaky garaýşlaryny beýan edene çalym edip, dünýäde terrorçylygy iň köp goldaýan döwletiň ýadra ýaragyna eýe bolmagyna ýol bermejekdigini aýtdy. Trump Tehranyň ýadra maksatnamasyny täzeden dikeltmek isleýändigini we häzirki wagtda ýene-de howply ýadra meýillerini ýazarlaýandygyny aýtdy. Tehran muny reddetdi. Ženewadaky gepleşikler Trump'yň Tehrana garşy harby çäre görmek baradaky bir näçe gaýtalan haýbatlaryndan soň geçirilýär.
İlk başta bu hayvatlar yanvarda İran'ın köpçülüklerin protestleri güç bilen basyp ýatyrmagy bilen bagly boldy. Soňra bolsa ýurdun ýadra maksatnamysy bilen baglanşyklykda gaýtadan güýçlendi. Dünýäniň iri döwletleri 2015-nji ýylda İranyň ýadra ýaragynyň öňüni almak üçin Tehran bilen taryhy ýadra ylalasygyny gazanypdy. Sol wagt günwataryň ykdysady sanksiýalary ýumşadyldy. Emma Trump ilkinji prezidentlik möhletinde 2018-nji ýylda sol ılalasykdan çykyp ve sanksiýalary gaýtadan girdeninden soň İran öz borçnamalaryndan el çekip başlady.